Salam dostlar, gowy medalýaňyzlar. Dostlar, bugünkü sapagymyz birinji tema grafik näme? Ikinji temamyz risk management, money management. Dostlar, bu sapagymyz iň gerekli sapaklaryň biridir. Birinji grafik nämeden başlaýas? Grafik näme? Alyjynyň we satyjynyň belli bir belli wagtda belli bir bahadan ylalaşma esasyndan galdyran yzlaryna aýdylýar dostlar. Grafik. Grafigiň äzi size näli döredilýär, näli grafik ýaşyl şemçeler çykýar, näli gyzyl şemçe döreýär. Bularyň hemmesini düşündirip geçjek size. Biz äzi muny düşündirmek üçin size TradingView sahypamyza geçeceğiz we bu taýda bilýäňiz, bärde Forex, aksiýalar, kripto üçin ulanylýan biziň analiz platformalaryň biridir dostlar bular. Biz häzir size Bitcoin'de görkezjek. Häzir Bitcoin'iň grafik emele gelişini size görkezjek dostlar. Indi serediň dostlar. Şu görüşüňiz, şu görüp görüp duruşuňyz ýaly dostlar, bularyň hemmesi şu grafige degişli. Şu hemmesi şu grafik. Dogry dälmi? Indi indi serediň. Grafigiň diýşimi ýaly şu taýda serediň. Alyjynyň we satyjynyň belli wagtda belli bir bahadan ylalaşma esasyndan galdyran yzlaryna aýdylýar. Bärde näle? Alyjy we satyjynyň belli bir wagtda galdyran yzlaryna grafik diýilýär. Bu näle dörelýär grafik? Size çyzyk görkezjek şu taýda. Şeýle bir çyzyjyk çyzaly. Görüşüňiz ýaly dostlar. Serediň. Muňa bilşimiz ýaly baha goýýarys. Ýani alyjynyň alma bahasy. Bu da wagt. Indi serediň. Şu taýjyk çyzýar şeýle 1 2 3 4 5 6. Bärdem aýnysyny çyzýarys. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Dostlar çyzgamda seyretmeň, prosta size çyzyk görkezýän. Ýenem ne bu ýalňyş çyzýar düşünmäň. 2 3 4 5 6. Indi serediň. Bärde grafigiň gelişini görkezjek size. Sen meselem diýelim men alma alma almak isleýän ordam alma. Almadan ise meselem getirelim. Grafikde diňe Bitcoin, Ethereum däl. Yani aksiýalaryň hem grafiğini getirip bilýäs. E, diyelim ki kartoşka diyelim yani alma, yer alması, garpyz bulan hemmesinin grafiğini getirip bilýäs dostlar. Diyelim ki garpyzyňkyny diye grafiğini getireli şu taýda. Wagt. Alyjy ne? Alyjy wagtda bu alyjam baha. Yani alyjy berde alyjy, berdem satyjy. Doğru değil mi? Saat 1'de 2 manatdan almak isläpdir we alyjy bilen satyjy ikisi alym satym edipdir şu taýda. Saat 1'de 2 manatdan alym satym edipdir. Indi saat 2'de alyjy bilen satyjy 1 manatdan alym satym edipdir. Şu taýda 1 manatdan. Ondan soň saat 3'de uzun 4 manatdan alym satym edipdir. 3'te 4 manat alym satym edipdir. Saat 4'te 3 manatdan alym satym edipdir dostlar. Saat 5'te de 5 manatdan alym satym edipdir. Saat 6'da 6 manatdan alym satym edipdir. Indi indi serediň. Bärde bizim grafiğimiz emele geldi. Çyzgylar şeýle birleşdirýäs. Serediň. Gitdi. Bu diýmek bahanyň göterilmegi diýmek. Ýani bizde ýaşyl şemşemiziň emele gelişi bärde. Ýani alyjy satyjynyň öz, öz arasynda alym satym edip özüniň belli bir wagtdan. Belli bir yz galdyrýar. Ýagny belli bir yz galdyrany üçin biziň grafigimiz emele gelýär bärde. Ýagny ýaşyl şemçemiz emele gelýär. Ýaşyl şemçäniň maksimum minimumyny tapýas. Birinji maksimumy tapýas. Maksimum ýa şu taýda soňky baha 6 manatdan alypdyr, dogry dälmi? Şu taýa nokat goýýas. Indi minimumam ne 1 manat. Indi bu orta baha ýagny göterilen orta bahadaky maksimum minimumdan ýokardaky bahadan şeýle taýjyk alýarys bärden. Munuň hem soňky bahanyň aşaky bahasyndan 5 manatdan taýjyk alýarys. Näme üçin diýseňiz, step step gidişi ýaly baha göterileni üçin baha aldığımız üçin şu taýdan taýjyk çekýäs. Ondan soň bulary birleşdirýäs. Serede. Bulary böyle birleşdirdik. Bu näme boldy? Biziň ýaşyl şemçemiz emele geldi şu taýymyz. Görüň. Şu taý ýaşyl şemçe emele geldi. Ýagny alyjy we satyjynyň arasyndaky belli bir wagtda alym-satym edeni üçin bize yz galdyrdy. Ýagny diýmek bu grafigi dostlar özümiz emele getirýäs. Diýelim ki, dünýäde bilýäňiz, ýagny 4 bilen 4 dünýäniň 4-den bir bölegi kripto bilen işleýär. Onuň hem diýelim ki hazir 100 sanysy alym etdi, 100 sanysy satym etdi. Bu diýmek 100 sanysy alym edip, belli bir wagtdan alym edip, belli bir wagtdan sat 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 etse, ujum siz, bize bärde şemçe emele getirýär. Ondan sonra görüşüňiz ýaly şu taýda seredin şu taýda ýaşly şemçelerimiz emele gelýär görýäňizmi? Ne? Ýokara gidipdir. Belli bir wagtdan, belli bir saatda ýokara gidip aşağı gitdi. Indi Indi dostlar gyzyl şemçemizi emele getirýäs. Öçüreli. Bular hemmesi aynı ýanky ýaly wagtdan serediň. Görüşüňiz ýaly bärden wagtdan alýarys. Ine wagt alyjynyň wagty, alyjynyň hem alyjy satyjynyň bahasy. Dogry dälmi? Indi alyjy sagat 1-de 2 manat alypdyr. Alym satym edipdir şu taýdan goýaly. Sagat 2-de bolsa 3 manatdan alym satym edipdir. Görýäňizmi? Sagat 3-de bolsa ujum 4 manatdan alym satym edipdir. Sagat 5-de 2 ma 1 manat. Yok. Doğru. 5 manat doğru. 5 manat diýeli. Saat 6-da 1 manat alym satym edipdir. Doğru değil mi? Şimdi bu näme boldy dostlar? Beýle ýokara gidip aşağı gaýtýar. Yani bu diýmek dostlar bizim grafikdäki bahamyz aşağı gitdi. Näme üçin? Soňky alyjy satyjy 1 manatdan satyp we marketi aşağı çekdiler. Yani bu diýmek marketimiz yani gyzyl şemçeni emele getirýär dostlar. Gyzyl şemçeni görüşüňiz ýaly maksimum ýa minimum tapýas. Ne maksimum ne 5 manat şu 6 manat 5 manat 5 manat ötýär. 5 manat çekýär şu taýda. Nokat goýýas ýene. Minimumdan hem nokat goýýas. Bunun ýene de diýişmeli step step gidemiz üçin berden 2 manatdan ýene taýjyk çekýäs. Berden 4 manatdan çekýäs. Bunu birleşdirýäs şeýle. Görüşüňiz ýaly. Taýjygyny goýýas. Bu näme boldy? Biziň gyzyl şemçemizi emele getirip berdi. Oradan gyzyl şemçemizi emele getirdi. Indi ne gyzyl şemçemiz emele geldi dostlar. Görüşüňiz ýaly. Seredin. Yani bu diýmek alyjy, satyjy ilk başdaky görkezişim ýaly ýaşyl şemçede alyjylar. Kän boldugy üçin ýokara gitýär. Bärde alyjy we satyjy kän aşakdan almak isläp we aşaga düşüreni üçin bahamyz aşa market ýagny aşağı gitdigi üçin biziň gyzyl şemçemiz emele getirdi. Bu diýmek grafigiň emele gelişi, ýagny alyjy we satyjynyň belli bir wagtda alym satym etdigi üçin galdyran yzlaryna, ýagny grafik diýilýär, ýagny diýişim ýaly. Indi muny öçüreli. Muňa düşündiňiz dogry dälmi dostlar? Öçürelim bärini. Grafik dediğine diýişim ýaly dostlar, kripto ýa forex tapawudy ýok, hemmesinem grafigini emele getirip bilýäris. Köp adamlar düşünýär, aý men diýä grafige düşünem o grafik nirden gelýär? Yani grafiğin emele gelişi dostlar özümüz emele getirýäris bunu. Yani sizde her kim trader'e girýän adamlaryň hemmesi alym satym etýär. Oradan mesela men longa girýän, siz short'a girýäňiz. Beýleki ýene longa girýär, beýleki short'a girýär. Hemmemiz birleşip, yani biz grafik emele getirýäris. Köp adamlar diýýär, men de grafigi investorlaryň özleri çyzýar diýär, şoňa görä hereket etýär. Ýok. Marketdeki grafikler dostlar özümiz işlämimiz sebäpli grafigi özümiz emele getirýäris. Şuny ýadyňyzdan çykarmaň dostlar. Indi ikinji temamyz dostlar. Risk management we money management. Görüşüňiz ýaly risk management, money management. Yani biziň iň önemli gerekli sapaklarymyzyň biri dostlar bu. Yani traderiň bilýän adamlardan sorasaňyz, iň gerekli traderde näme diýseňiz, hökman ýa-da şuny aýt aýdaýmaly. Risk management, money money management. Yani diýmek dostlar bu sistema sistemde dostlar hökman ýagdaýda risk managementinizi bilmegiňiz gerek. Näme üçin diýseňiz, siz bärde zilka açýaňyz, oradan spot alym satym etýäňiz. Ýagny bu işi bilmeden girýäňiz, ondan soň puly kän ýitirýäňiz dostlar. Pul adamlar kän ýitirýär. Şonuň üçin risk menejmentinizi, money menejmentinizi dogry we doly ýagdaýda ýerine ýetirmegiňiz gerek. Eger-de ýok risk menejmentinizi bilmän içine giren ýagdaýyňyzda siz ujun bärde trader edeňiz ýok siz kazino etýäňiz kazino ýaly gitýär bärde. Ondan olar hem düşündirip geçjek size. Yani risk management diýip dostlar ýitgi ýa-da zyýan ýüze çykmazdan öň ony öňünden görüp garşy çäre görmek işidir. Yani özi-de aýdyp dur. Görüşüňiz ýaly ýitgi ýa-da zyýan ýüze çykmazdan öň ony öňünden görüp garşy çäre görmek işidir dostlar. Indi geliň size grafikde düşündireýin bärde. Indi serediň. Bu diýşiňiz mümkin. Näme üçin öňünden görüp, ýagny çäre görmek diýseňiz bärde dostlar. Meselem diýeli, siz häzir görýäňiz şu taýda bu longa gidip barýar, dogry dälmi? Bu longa gidip barýar. Yani görýäňiz, bu longa gidip barýar. Siz näme etýäňiz? Adamlar şu taýda longa girip durup da minusdan çykýar. Näme üçin risk managementini bilenok. Risk managementini bilmeden şu taýda risk managementini bilmeden bular minusdan çykýarlar. Näme üçin? Yani çykmaly ýerini bilenok, girmeli ýerini bilenok. Şo sebäpli bular puluny ýitirip çykýar şu taýda. Şonuň üçin näme etmeli siz? Birinji. Risk managementinde serediň stop lossuňyzy dogry ýerine ýerine ýetirmegiňiz gerek. Stop loss. Birinji stop loss dostlar. Stop lossuňyz hökman ýagdaýda köp ulanylýan zat stop loss. Ondan soň ikinji teh analizlerimizi doly we dogry ýerine ýetirmegimiz gerek. We belli bir ýerinden belli bir ýerinden çykmamyz gerek. Şol sebäpli biz risk managementimizi dogry ýerine ýetirýäris. Ondan soňra balansymyzy dogry ýerine ýetirip girmemiz gerek. Meselem, 100 dollar bilen girýäňiz, siz yani 100 dollar kassaňyzda 100 dollar puluňyz bar, siz näme etýäňiz? 100 dollar bilen hemmesi 100 dollar bilen girýäňiz. Ýöne ýok, ýalňyşýaňyz dostlar. 100 dollar bilen girilen o kassa hiç hili сделка 100 dollar bilen girmeýäňiz. Zaten hemmesini aýdyp geçjek bärde. Indi serediň. Indi stop loss näle goýulýar dostlar? Stop loss diýmek näme? Stop loss biziň pozisyonymyzy goramak üçin stop loss goýýarys. Ýagny şu taýda alaly. Heh. Ya nirden alaly diýelim ki şu taýdan alaly. Doğrudan 3 tane alaly. Seredin. Bunda tek profitimiz. Şeýle goýaly prosto. Meselem goýaly şu taýa. Indi siz Siz bärde dostlar stop lossuňyzy goýduňyz. Yani 100 dolar kassaňyzda 100 dolar puluňyz bar bärde. Siz näme etmeli? 20 dolar bilen сделка girmeli. Maksimum 20 dolar bilen siz сделка girmeli dostlar. Yani pozisyon açma 20 dolar bilen. Galan 80 dolaryňyz 80 dolaryňyz siziň hasabyňyzy goramak üçin, yani pozisyonuňyzy goramak üçin durmaly bu. Indi stop lossuňyzy hem näle goýýaňyz? Siz stop loss goýan ýagdaýyňyzda illek ýagdaýda 3 dollar ýa 5 dollar ýitirmäge men razy diýýäňiz. Diýelim ki, şu taýda siz men 5 dollar ýitirmäge razy. Ýöne tek profitinizde siziň 15 dollar plusuňyz bar diýeli. Dogry dälmi? 15 dollar plusuňyz bar. Eger-de stop lossuňyzy şeýdip alan ýagdaýda siz kassaňyzdaky bar puluny alan noktany 5 dollaryňyzy alýar. Ondan soň siziň pozisiýaňyz öçýär, ýagny kapanýar. Öçýär, öçýär. Ondan soň siz näme etmeli bärde? Soň izlek açmaly däl hiç hiç haçan şo güni siz hiç hili izlek açmaýaňyz. Näme üçin diýseňiz, siziň kelleňizde, siziň kelleňizde dostlar, şol men pulumy ýitirdim, 5 dollarymy ýitirdim men. Şu 5 dollary men yzyna getireýin diýip ýenem açýaňyz сделка. Ondan soň näme bolýar? Ýenem üstüne puluňyzy köpeltýäňiz. Ýagny ýene 10 dollar minusyňyz bolýar, ýa 15 dollar bolýar, ýa 80 dollaryňyz bolýar. Şonuň üçin сделка girdiňizmi, minusdan kapatdyňyzmy ýa stop lossuňyzy aldymy, boldy ondan soň şu güni siz girmeli däl сделка hiç hili. Gidiň aýdym eşdiň, başga zat ediň, ýöne girmäň сделка. Ondan soň diýişim ýaly bärde сделkamyza giremzok. E, şo gün hiç işlämzok. Eger-de siz muny öçüreli. Eger-de siz traderde başlasaňyz iň gerekli ýene-de biri disiplina. Disiplina dostum, disiplina hökman gerek. Disiplina näme? Disiplina bu özüňize goýan maksadyňyz. Doğru da maksadyňyz özüňize öňüňize goýan maksadyňyz bu. Bu maksadyňyza diýelim ki siz günlük 10 dolar 20 dolar gazanmaly. Mesela bir ayın içinde siz bir ay 5 dolar gazanmaly. Doğru değil mi? 5 dolar gazanmaly. Diyelim ki işte hesaplalı. Hı. Yani günlük siz 5 dolar gazanmaly. Onu hem köpeltýäs 30-a. Näçe? 150 dolar. Siz gül, aýlyk 150 dolar pul tapmaly. Disiplina ise disiplina. Siz günlük 5 dolar pul tapmaly şonu şu taýdan. I aýlygyňyz hem 150 dolar pul bolýar siziň. Ondan soň aýda 150 dolar pul tapdyňyz. 5 dolardan aýlyk 150 dolar pul tapdyňyz. I siz munuň her gün işleýän puluňyzdan %5 prosentini, 10 prosentini özüňize çekmeli. Näme üçin çekmeli dostlar? Meniň diýjegim siz bärde puluňyzy şeýdip köpeltseňiz, traderleriň hemme köplenç seretseňiz traderleriň şeýle puly köpelýär, dogry dälmi? Şeýle puly köpelip gitdi ýokarýa. Näme üçin? Pul tapmak biraz gyn dostlar. Bärde siz analiz etýäňiz orada. Meselem şeýle analiz etýäňiz, görýän bolsa, nesip bolsa bu sapaklarymyzda öwredip geçeceğiz analizleri. Şeýle pul tapmak gyn biraz. Analiz edip garaşýarys dogry dälmi? Plusa çykmamyz üçin köp kellemizi agratýar. Şo sebäpli biz garaşmaly. Pul ýitirmek şeýle aňsat. Göni gitýär bäre. Näme üçin göni gitýär? Siziň şu taýda bir ýalňyşyňyz bar. Näme ýalňyşyňyz bar? Bu ýalňyşyňyzda Siz göni bir ýerden diýelim ki longa girmeli. Uly X bilen longa girdiňiz. Bu geleden şeýle aşağı gitdi. Boldy. Siz likwidatsiýa bilen stop loss ulanaňyzok. Stop loss ulanaňyzok. Şo sebäple göni minusa gitýäňiz. Düşündiňizmi? Şonuň üçin siz stop lossuň hökman ýagdaýda ulanmagyňyz gerek dostlar. Stop loss hökman ýagdaýda stop loss gerek dostlar. Yani bu bärde hocam siz risk managementiňizi dogry ýerine ýetireňiz bolýar. Eger de ýok meni stop loss ulanjak gel diýseňiz, siz onda day trade day trade'lerde edip bilýäňiz. Yani günlük trade'lerde. Günlük trade hem näle bolýar? Bu sapakda da aýdyp geçeceğiz. Day trade'lerde dostlar, diyelim ki şu taylardan siz tutup almaly. Tutup alýan şu taydan girýäňiz zelkalara. E siz bir günün dowamynda 24 saatin içinde şu tay olsun ya bäri olsun yani haýsy ýerinden bolsa bir yerden çykýaňyz plusda çykýaňyz. Siz o bärde näçe diyelim? E, az ölçeli. Hı. Ne günlük 5% doğru değil mi? Günlük 5% alıp bilýäňiz. Yani 5 göterim alıp bilýäňiz bärden siz. Günlük 24 saatin içinde. Yöne aslında günlükte görüşümüz alıp bärden saatlarımız var. Yani bir günlükte bir günlük dostlar bir sveçe işleyendir. Her günlükte her sveç yani şemçemizin saat mesela saat görkezip durandyr şu taýda. 2 saattan täze şemçemiz açylýar bärde. Yani biz bir günlükte bir şemçede işleýäs. Ýöne bize en gerekli saatlerin biri dostlar işleme saatlerimizin biri 15 dakika yani 5 dakika yani 5 minut 15 minut 1 saat 4 saat ve bir günlük. Biz aslında bularda işleyiz dostlar. Yani bu sapaklarda size doğru ýagdaýda hemmesini düşündirip geçeceğiz. Yani step step gideceğiz dostlar. Ondan dişmel dostlar hökman ýagdaýda risk managementimizi ve money managementimizi doğru yerine getirmemiz gerek. Indi stop loss'u doğru da düşündünüz orada. Stop loss'u hökman ýagdaýda olsa stop loss ondan giriş yerlerimize hemmesini doğru ýagdaýda bilmemiz gerek dostlar. Şimdi ikinci money management näme? Bu pulu nädip goranmalydygyndan başga da ony nädip bölmeli, harçlamaly we tygşytlamaly diýen strategiýalaryň biridir. Yani dostlar bu diýmek dostlar hazır ýene de size grafikde görkezjek. Puluňyzy meselem diýeli şöyle görkezip geçeyim pul ýagdaýda. Seredin. Sizin ne 100 dolar pulunuz vardı orada kassanızda. 100 dolar kassanızda pulunuz var. Siz günlük yani 5 dolardan kazanıyorsunuz, 10 dolar kazanıyorsunuz diyelim. 10 dolar kazanın. Sizde aylık 300 dolar girdeciniz var. Orada 300 dolar girdeciniz var. Siz berde ne etmeli? Sizde yani kassanızda bu oldu cem neçe? 400 dolar kassanızda 400 dolar pul oldu. Siz bunu bir ayla siz disiplin arkalı pulunuzu köpelttiniz 400 dolar. Şimdi zaten size görüşünüz yalı berde öz aydıp dur. Ne edip goralmalydığından başka da onu ne edip bölmeli, harçlamalı. Görüyorsunuz mi? Ve tygşytlamaly. Indi 400 dolar pulunuz var. Size ne ettiğiniz hemmesini çekseniz berden sizin kassanız nol bolýar berde. Son siz hiç hili berde işlep bileňiz yok. Kriptoda işlep bileňiz yok. Pulunuz yok. Doğru değil mi? Şonuň üçin size hazır näli harçlamasyny görkezjek. Indi siz gelýäňiz, diyelim ki sizin ýagdaýyňyz gowy. Siz şunu 50 dollaryny özüňize alýaňyz. Doğru değil mi? 50 dolar özüňize alýaňyz. Özüňiz iyi için aýlanyň yani diskoteka gidin öyle böyle gidin yani aýlanyň. 50 dolarınıza gitti al ala. Doğru değil mi? Magazine gidin. Özüňiz bilýäňiz. Ondan soň sizde galdy 350 dolar. 350 dolarınız hepsi ne etýäňiz? Şonuň 200 dolarını 200 dolarını Spoda ýatyrýaňyz. Yani spotta gowy monetalardan, monet coinlardan analiz edip 200 dolar coin'e ýatyrdy, ýatyrýas. Bizde galdy näçe? 150. Doğru değil mi? 150 galýar. Az bir minut. 250, 200, 150. Bu näme etýäs? Hesap berdi. Seyredin. Size 400 dolar pulunuz var. Onun 50 dolarını özünüze aldınız. 350 kaldı. 350'ne arayacağız 200'ünü. 150 kaldı. Siz 150 hem ne ettiniz dostlar? Yine de kripto içine futures'ınıza koyuyorsunuz. Yani yine de pul köpeltmeniz gerek. Yine de pul köpeltmeli. Sizin de 150 dolar bilen köpeltip başlayınız pulunuzu. Düşündünüz? Diyelim şu ayda bunu öçüreli. Seyredin. Yani strategide yani analiz edeceğiniz diyelim ki şeyle analiz edelim. Yöne size görkezecek. Yani siz çizayman böyle. Sadece görkezecek size. Hı. Diyelim ki şeyle analiz ettiniz. 150 dolar bilen girdiniz siz. Yine mi seyredin? Go dinleyin. Hiçbir hiçbir zaman dostlar siz kasanda 150 dolar pulunuz var. Şunun hemmesi bilen gireymen. Ne için diyseniz dostlar siz berde e, hiçbir zaman dostlar 150 dolar bilen direkt şol pulunuz bilen girilen ok futures'e. Yani gönül pulunuzu yitirme şansınız gaty uly bolýar. Siz şu ýagdaýda 150 dolar kasanızda pulunuz var. Siz maksimum şu aydan 30 dolar bilen girip bilýäňiz. Maksimum. Maksimum 30 dolar bilen girip bilýäňiz. Galan pulunuzu siz özüňiziň pozisiýaňyzy yani hesabınızı goramak üçin goýup bilýäňiz. Düşündüňiz? İyi, ondan sonra X'lar yani plüço diýilýär. X'larınız size maksimum size 10x maslahat berýär. Ne täze başlananlar üçin ya öňde bir işleýänler üçin yani öňde işleýänler bar bolsa olaryň özleri o bilýändir. Eğer de täze nauçok yani täze öğrenciler üçün dostlar biz 10x'dan kendi goýamyz. Yani täze başlanan üçün 5x dostlar. Ondan yukarı koyma. Ne üçün diýseňiz sizin riskiniz gaty uly bolýar dostlar. Riskiniz gaty uly bolýar. Siz yanlış hareket eden ýagdaýyňyzda pulunuzu çalt yitirýäňiz. Pulunuzu yitirdiniz, sizin motivasyonunuz düşýär. Motivasyonunuz düşen soň uzun disiplin gitýär dostlar. Disiplina bar yerde motivasiya da bolýar dostlar. Motivasiya yok yerde disiplina bolmak. Yani disiplina bolup motivasiya yok olsa siz uzun berde kelleňiz karış yani köp adamlar pulunu yitirýär. Diyelim ki 150 dolar pulunu yitirdi. Ondan sonra Mehmet el buldu hemen pulum iyiydi. Ben girecek ya bu zada. Yöne yok yanlış mı? Bu zatta e, traderler, ulu traderlere pulunu yitir yani. Ola görün 130 bin dolar. 130 bin dolar pulunu yitirenler var dostlar. 130 bin dolar pulunu yitirenler var gözüm bilen gördüm. Olaram hiç ne için çıkıp gidip bilir ha? Ne için çıkan o? Yani öz yanlışını bile. Siz şu tane bir yanlış ettiniz. Diyelim ki şu tane siz görüyorsunuz. Bu longa gidip para edip giriyorsunuz böyle ulusun mu bile ikisiniz ulu koyup. Ondan sonra bu devam etti. Aşağı aktı. Stop loss koyanız yok berde hiç hile. İyi bu aşağı aktı. Likvidasyon düştünüz. Ne oldu? Pulunuz pump gitti. Yok. Ondan sonra sizin motivasyonunuz, disiplininiz aşağı gitti ya. Şonuň üçin hökman da risk managementinizi, money managementinizi hökman da dostlar ulanmanız gerek dostlar. Şunu hiç yadınızdan çıkarma. Bir minut. Yine de size alacak dostlar. Bir minut. Risk managementine dostlar yani yitki ya da ziyan yüze çıkmazdan ön onu önünden görüp karşı çare görmek işidir dostlar. Bunu hökman da yazıp koyun kellenize. Guýuň bu zatlary yani trader'e giren bo giren bolsaňyz siz ujum bu zatlary bilmeňiz hökman ýagdaýda gerek dostlar. Money management. Bu pulu nädip goranmalydygynda başga da onu nädip bölmeli, harçlamaly we tygşytlamaly diýen strategiýalaryň biridir dostlar bular. Yani bu zatlar hökman ýagdaýda bilmemiz gerek dostlar. Bu zady gowuja bir ýere ýükleň bunu, ýazyp goýuň, ýadyňyzdan çykarmaň dostlar. İlk grafik. Köp adamlar grafik nämeligini bilenok. Grafik näli döreýär, bu zatlaryny bilenok. Görkezişim ýaly, grafikde siz diňe grafige ýalňyş düşünmäň, investorlar özi düzeltýär, men kän eşitdim. Diýýär ki, grafigi investorlar düzelýär diýýär. Şu taýynda grafigi dostlar. Diýýär ki, bir olanlar şu grafigi investorlar düzýär, ondan soň şu düzene görä özleri ýöreýär diýýär. Ýöne ýok, ýalňyş dostlar bu zat. Ýalňyş pikir. Bu grafigi alyjy we satyjy, näçe seredin? Alyjynyň we satyjynyň belli bir wagtda, belli bir bahadan ylalaşma esasynda galdyran yzlar bolýar dostlar. Alyjynyň we satyjynyň belli bir wagtdan, belli bir wagtda alyp, işte grafik diýilýär dostlar. Şonuň üçin yani ýalňyş düşünmäň dostlar. Yani grafigi siziň iň gerekli sapaklaryň biridir dostlar. Şular ýene de bir gezek ýazyp alyň, görüň. Onda näme dostlar, görüşýänçä bu sapaklarda hökman ýagdaýda gowy taýýarlanyp görüň.